Elbette buun kuun hem Nur Muradovlaň döwletli ojagyny Ulutoy şadlyk şowhuna beslenýär. Bu maşgalada Sylanýan agamyz, Batyr agamyz, Sylanýan genjemiz, Gulşat genjemiziň mehriban perdentleri, Keremjigimiziň sünnet toyu, musulman toyu, Şirin Sultan jigimiziň bäbek toy toylanýan şeýle hem bu maşgalaň jaý toy, tam toy toylanýar. Juda qawi gursun gelýär diýdim seni. Öýser şemal çağırýar bizi, bu şişmaga ikimizi.